Giderin, giderin, uzakdır yollar, söyürün, işlerin, ağlap gülürün. Kim men, näme, kadim dünyanın yüzünne, men bolary, ölümden soň bilerim. Nuri Halmamedov, Türkmenistan'ın halk artisti, meşhur kompozitor, Türkmen milli sadynyň lehenlerinin biri. Nuri Halmamedov gysga emma şöhratly durmuş ýoluny geçdi. Oňa Allah tarapyn berilen zehin ýyllarym çaltlygyny üssü, kämilleşdi. Hergedekki düzülýän saz bütün durky bilen nurlanyp, dinleyici özünün zadylaýjy täsirini ýetirýärdi. Kompozitorun saz eserleri, onun häsiýetiniň özüne bolan belent adamkärçilik duýgulary, üýtgeşik ogazlaryň üssü bilen insan kalygyna siňýärdi. Nuri Halmamedov, mukama singen ömür. Ömrüň agajyndan düşüp dur günler, günler ömrüň elegine elener. Eýda dönmek üsler däl gögünler, geçen gün şäherden gaýdyp geler. Her kimin geçenden bir ahmar var, menne de ahmar var, ýöne men hergiz senin ruhun bilen ederin mydar, menin bar ruhumy direlden serwiyim. Ýolumyzyň çatak düşeni üçin gam çekme. Bu derdi götürgün merdem, uruşdan aman sağ halas bolmak kıyın, has kıyın halas olmak yatlamalardan. Düşün yatlamalar köngülüme hali, sarılan yapraklan düşüş yâli. Çağalık mukamı. Kär saýlap alyp bolmaýar. Oň özü seni bennetmeli. Ene şonda sen şol jadylaýjy çakylagy wagtynda seslenip, oňa bütün ihlasyny siňdirseň, öňde goýulan maksada ýetmek üçin janaýaman işleseň, onda bitmejek iş, alınmajak gala bolmaz. Men saz bilen ilkinji tanışlygym çağalykdan başlanypdy. Şonda men ilkinji gezek türkmen aýdymlaryny we bagşylaryň milli saz gurallaryny ýerine ýetiren sazlaryny dinläpdim. Halk aýdymlaryny diýseň baý milli süňmi, olaryň öz bolşlugy maňa diýseň täsir etdi. Men olary ýürekden söýdüm. Ulagam dutar erwet çalanokdy. Men onu sagytlap dinläp bilýärdim. Daýna owazy
Bu yerde 1938 ýylyň 20-nji iýulyna Nury dünýäge gelipdi. Daýyna Gökdepe uruşy netijesinde dağınık ýaşan öňkü Mürçü owasynyň ilaty tarapyndan 1882-nji ýylyň noýabr-dekabr aýlaryna döräpdi. Şonda şo wagtky Ahalteki uyezdiniň ketdeleri aýry-aýry owalaryň ilatynyň haýyşy boýunça Durun owasyndan ýokarrakda ýerleşýän jülgede daýyna çeşme göz başynyň golaýyny özüne 42 erkek göbekligini 48 sany hem aýar maşgalan jemleýän 25 öýlü daýyna atly owan düretmäge ruhsat beripdir. Şol adamlaryň arasynda Nurynyň atasy Baý Muhammed de enesi Artygejede bardy. Daýnarlar irki döwürlerden märi aýdymsal bilen bagry badaşan halk. Daýyna meşhur destançylar Anna hal bagşynyň, dost hally bagşynyň, gelli bagşynyň hem watanydyr. 20-nji asyryň başynda ýaşan daýnarlar Edil Nurynyň enesi Artygeje ýaly goşgu düzüp, onu aýdym edip aýtmagy gowurupdyrlar. İnçe ansan duyusu olurdu ähli zatdan. Hatta günnökü çörek hakynnaky aladadanam ýokarda tutulupdyr. Mümkin, daýnanyň üýtgeşik tebigaty onuň her bir ýaşaýjysyny gözellige, söýüge teşnedendir. Baklyga, asmana, dağlara, ýyldızlara söýüge we ölüme akyl ýetirmäge, olary duymaga yardım edenler. Elin aýaty ýerde bitirilen bir jüp taly baglygy. Ine Nurynyň atasy Baýly aganyň baryp revolýusiýadan ozal ýetişdiren uly bagyndan bar galany. Häli häzire çenli daýnada bu baga Baýlyň armydy diýerler. Ine şu armyt agaçlarynyň aşagyna da ýetimlikden ýaňa hor homsy bolan Nury arkan ýatyp, hol ýokarda asyl-asyl bolup duran datly miwäniň iň bolmanyny ýekejejiginiň aşak gaçmagyna garaşyp, kän amtylypdy. O wagtlar uruşyň iň bir agyr, ejerli ýyllardy. Maşgalanyň bar keşigi Baý Muhammediň evine düşen soň oňa ýeňillerdi. Ol daň agarandan öýden çykyp, ol giýişlik garaňkylykda da dolanyp gelirdi. Ondan bütün gün öýde Nuryň ýeköýüdir. Ol şonda käwatlar öýden çykyp dağa giderdi. Çeşmenin boyununa gidelencedirdi. Mün 1945-nji ýylyň ahyrynda Owa Sowetiniň başlygy Tagan Merdi Tagan ogly ähli ýetim çagalary ýygnap, olary Gyzylarwada alyp gidýär. Şo çagalaryň arasynda Nury hem bardy. 1945-nji ýylyň 20-nji awgustunda Gyzylarwad şäheriniň bilim bölüminiň ýürüýte buyrugy bilen Nury beýleki çagalar bilen bilelikde Gyzylarwadyň ýetimler mektep öýüne ýerleşdirilýär. Ýöne öz kiçi initwaradaky gaýgy alada Baý Muhammed öz gününe goýanok. Ol ahyr soňy 1947-nji ýylyň 27-nji martyna Nuryny öý alyp baýdýar.
Etiydi wagtdan Bay Muhammed mürçedäki garnaşlarynyň ýanyna göçüp barýar. Soň bäherdene göçýär, bir ýerde işe ýerleşýär. Müň 1951-nji ýylyň ýanwaryna ol nury iýdegsiz bolmasyn diýip ony bäherdenin 11-nji çağalar mektep öýüne ýerleşdirýär. Bu mektep demir ýol wagzalynyň golaýyna ýerleşen soň iki ýana geçýän otlular penjereden görünür durdy. Günne günaşa bu ýollardan ençeme otlular geçýärdi. Şol otlary penjereden syňlaýan nury elbetde uzak şäherler, ýurtlar barada arzuw edýärdi. Anha günlerde bir günden nury sen men ýok alagada şol otlaryň biriniň beýline minip ýoly rawana bolýar. Emma Nurynyň garaşylmadyk syýahaty uzaka çekmeýär. Otly Marynyň demir ýol wagzalyna ýetenne Nuryny alyp galýar. Soň wagzalyň gapdalyna çağılar galawganasyna tapşyrýarlar. Yetimligiň gudawyny başdan geçiren kiçijik Nur şonno özüniň doglan günden bilen okdy. Netijede de Nuryň doglan wagty barada ne dogry maglumat peýda bolýar. 1951-nji ýylyň 30-njy maýynda da Nuryny bayram allaky 27-nji çağalar öýüne ýerleşdirýärler. Müň 1951-nji ýylyň tomsunna Nurynyň bütün akbaryny keskitlen waka bolup geçýär. Çağalar öýünü gussulu hally aýlanyp ýören Nury birdenke üýtgüşük bir owaz eşdýär. Kalbyny lerdana getirýän ajaýyp bir mukam eşdýär. Ol saz çağalar öýüniň golaýjygynda ýerleşýän sazçylyk mektebiniň penjeresinden eşdilýärdi. Şeýle jadylaýjy sazy eşdibem, hey arkaýyn durup bormy. Nury boşluk bilen çekinip rägede penjereden seretse, päkide bir otoň edil orta arasyna üýtgüşük bir saz guralynyň raýalyň başyna mährem bir aýal saz çalyp oturdy. Onun şo wagt bar ünsü çalýan sazyny Nurynyň bar ünsü şol sazdy. Soň serede oturulsa, ol aýal şol sazçylyk mektebiň muallim ekeni. Ene şol melul edici prosotda da Nurynyň kalbyny üýtgüşük bir duýgu oýanýar. Barıp ençeme ýyllar bäri gasyp gogurup barýan üýtgüşük bir tebiği güýç oýanýar. Şol ruhu güýjüň täsiri bilen ony saz diýilen gudraty, ony öwrenmekligi, ona düşünmekligi isle oýanýar. Şeýdip Nury ilkinji gedek sazçylyk mektebiň bosagosyndan ätlýär. Öz ýaşyndan kiçik görünýän Nurynyň şo wagt 13 ýaşy bolsa da, onu üýtgüşük zehiniň bardygyny duýmagy başaran şol ustad muallim Nuryny sazçylyk mektebine okup alýar. Ine şol günden başlap Nury şol mehriban muallimyň özüniň ilkinji halipasynyň iň bir görellili okuwçylarynyň birine bolýar. Şeýdibem ol sunwat diýilen gudratyň üýtgüşük dünýäsine aralaşýar. Sud medisina ekspertiniň 1953-nji ýylyň 20-nji apreline gelen netijesi boýunça Nury Hal Mämmedowyň ýaşy, doglan ýyly, aýy, güni anyklanylanna 1940-njy ýylyň 24-nji fevraly diýilip keskitlenildi. Nury üçin inni wagt diýseň çalt geçýärdi. Hem çalt, hem gyzykly geçýärdi. Nury özüne köp üýtgüşükleriň bolup geçýändigini duýýardy. Hamala çağalyk geçmejek ýaly, çağalygyň kenaryna kän
Bu dünýä durşuny sowal maňa, şo sowallaň jogabyny näme berdi? Ol şeýle kenardy, beýik kenardy, alkymyna soraw adasy bardy. Aňarsyna bolsa başga bir beýik, başga bir giň kenar uzak gidýärdi. Ol şeýle bir uzak, şeýle çuň eken. Ol şeýle bir beýik, şeýle giň eken. Çeker şatlygyny diňe götüren, gaýgysynam diňe götüren çeker. Şo kenara gelip oý edip ýörün, ýygnap yeňil agyr soraglaň baryn. Never o kenarda jogap tapdym men, never bu kenarda jogap tapýaryn. Ýaşlyk mukamy 1954-nji ýylda Aşgabatda ýerleşýän 1-nji çağılar öýü üýtgedilip, ol Aýratyn Zekinli çağılaryň mektebine öwürlen soň, şol mektebiň molumlary Bayramallyky 27-nji çağılar öýüne baranlaryna şo ýerde terbiýelenýän Nurynyň zekinine haýran galyp, onu Aşgabatda öz okudýan Aýratyn Zekinli çağılaryň mektebine berýärler. Akwaly ýene-de Nurynyň kalbynyň kapysyny kakýar. Onuň durmuşynda täze bir öwürlüşik bolup geçýär. Ömürlük ýatda galjak öwürlüşik. Yanıp köytem bak gele var mı eytem